Salam qadrli vatandaşlar, salam mehribany izleyijiler. Salam Halmuradaga gowum ýagdaýlaryňy. Wa aleykümselam. Ola şarına sağ olun. Özünüzden sağırın oturanmysyňyz? İzleyijiler, assalamu aleyküm hemmäňize. Şükür. Aýdy berin, bugün köwün näme bar? Köpdenleri Halmurada ekrana da çykyp bilmedik köpdenleri. İş güç, öý, iş, Tomus çykdy, işem köpelýe, daşda urun, ýa mellek diýe, ot diýe, çöp diýe. İşte urun tokoy. Amerikada da Türkmeniň mellegi galjak geldi, ýany ölen gitmen. Gawun, garpyz, kädi. Tuweleme. Bir gün şo zatdan içinde surata düşüp video alyp vatandaşlarymyza görkezelim bolmady bolýar. Bor netip bolsa. O da näme ganynda Türkmeniň gany bolsa mellek ýene bag wagtda galanok sen bilen gidýän eken nire aýyrasaňam. Hakykatdanam şeýle şo. Aýdy berin, ol çanda näme tema bar bu? Bugün ýene-de şu daşda urumyzdaky bolýan zatlardan esasy şol Putin barada, Rossiya Federasiýasynyň prezidenti. Onun edýän alyp barýan siýasaty barada, Ukraina barada, onun daşda urunaky gurşap alýan ýanky ýokary wezipeli adamlary bar. Olar barada birazjyk durup geçeriz. Soraglarym bas dedi. Onun Türkmenistan barada da serdaryň baryp gelenligi barada, näme bähwitli işler bitirdiler. O barada gürleşer sonra näme şol meňe size berjek soraglarym bar da, bir käbir soraglarym şu watandaşlarymyz üçin bir düşnükli bolýaly. Gıtgaja üstünde durup geçseňiz. Bolar. Ne Rossiya şu wadyny görýäňiz we bolup duran zatlary. Ukraina özü üstüne çözdi. Inni onam agyny olup gürleýär. Ýanky biz çözmedik, biz günäkär däl. Şo ýeriniň rus gürleýän, rus diline gürleýän, rus halky bize haýyş edip ýüzlenip durdy 8 ýylyň dowamyny. Bize ýüzlenip haýyş edip gelin bizi halas edin, gelin bizi halas edin diýip durdy diýär-de. Köpüň öňüne çykaryp onuň daşda urunaky propagandistler bar. Olaram şonu gaýtalýar, şoň diýen adyny gaýtalýar-da. Onuň men pikir edýärdim, näme üçin bu propagandistler beýle ýalan sözlemäne utanmaýarmy diýdim. Asıl olarak tölenýän pullaryň hetdi hasaby ýok eken. Halmada hetdi hasaby ýok. Bir aýda $1 milyon aýlyk alýan eken salaby. Bir aýdak aýlyk $1 milyon, $1 milyon rubl däl. $1 milyon. Ondan ol bokurdan ýyrtaýar ekrana çykyp. Başga ýerini ýyrtmasa da oňa da taýinler olar. Başga ýerini ýyrtmaga da taýinler $1 milyon berseler. Inni berde grubragam bolla bolyn. Inni şonu birgiden halky, biýüne halky şol propagandistlaryň üstünden öldürdiler. Ýogyny ýana otyrlar, gyryp otyrlar da. Şo propagandist şol alýan $1 milyon bar. Şo bokurdagyny ýyrtyp oturan üçin näçe ýyllap ene birden bir topar biýüne adamlar çağalar. Intek dünýä inip inmäke, dünýäniň bir lezzetini alyp almaka yetişmedi şo çağalar, ölüp gitdiler. 3 ýaşyny, 5 ýaşyny, 4 ýaşyny bir topar çağalar. Olaryň eneleri, yetim galan çağalar, garlar, gurtular. Şolaryň arasyndan Putin faşist gözleýärdi. Men şoňa haýran galýan. Şo garrylaryň bolan ýaňja bolan çağalar, emedekler beren çağalaryň arasynda natsist gözleýär. Onun 400 olay çağı ýamurşda ýok olanda şu köwüne çelli hasab alynany şonça hasab alınmady bilen nämelim. Ene şol meni gaty bir haýran galýar da aklyňa sygjak zatlar. Onuň gelip biziň videolarymyzyň aşağına kommentariýa ýazýarlar da, siz diýe halky diýär Russiýa garşy goýýaňyz diýär. Ay sen körmüsen, kermesen, nämesen beýniň içinde bardyr, bir mazgy diýilýän zat bardyr, kelläň içinde. Şu zatlara göz ýetirilen ok, halk ýazýan halk. Men şolara haýran galýan. Özüňem rus diline barasa bilýän.
dinläp görüp daşda göröklerdäki bolýandatlar dinläp görüp deňeşdirip analiz edip oturmaly boýun gelip bidiň videolarymyň aşagyna ýazýarlarda sizine halky diýe Russiýa garşy goýýaňyz, Putin'e garşy goýýaňyz diýe. Ol şol propagandistden näme tapawutdy? Ýa-ni $1 milyon alýan Solovyov şolardan näme tartyk bilen şu gelip ýazýanyň. Edil şolar ýaly propagandist eline mikrofon berseň, şolar ýaly çykyş etjek adamlar. Ana şu ýerden men şu Putin'in şu wagt alyp barýan siýasaty esasyny size berjek sorum, Russiýa tiz wagtyň içinde çökermi ýa-da öňküden beter öz aýtmyşlaryny güllläp ötermi? Ne şu häzirki современный döwürde daş döwrekden elini kesseň, granitsaň yapsaň ýa-ni bir nebi taýmy ostrow bolýar, bir ada, ýaşalmaýan adada galan ýaly bir özüň galsaň, seniň döwletiň ösermi? Öňküden gowy güllläp ösermi ýa çökermi? Näil siziň pikiriňizçe? Ýok, eger orsiýet barada aýtmaly bolsa, olany Kökman bu meselede bir aňry baş bilermen ýa siýasatçy bolmagam gerekkä. Men öz aýdyşyny diýäli internet görüp bilýän dürli mass medialardan maglumat alyp bilýän adamlar üçin düşnükli. Orsiýeden uğry hanjak, nira barýar. Näme bilen oturjak. Elbetde 20-nji asyrda izolýasiýada ýa-ni gabawda durmak diýmek olayam oturdum insanky döwletiň insanky ýeten müddeti diýip aýtmak bolýardy. Onun aňyrda olar gelecek ýok. Sebäp hemme da tehnika bilen işleýär. O tehnikanyň dürli akylly enjamlar bilen hemme doldurulýar. Orsiýeden özü şol çipleri zatlar şu enjamlar çykaran, onda aşar ýurtdan satyn alýar Ýewropadan. Ýewropa bilen mene haltada pyçak bolup otyr özü. Öz samsyklary derär. Ene Ýemedi Allah Taala biriniň jan ben nesiniň janyny almadan owul akylyny alar ekenýärdi. Ene şol akyl gelip Putin'e degişli bolup durdy. Her gününe Orsiýet Ýewropadan pesenden $1 milyard sap girdi alypdy. Şol satýan emesi üçin gazy nebeti ýene başga bir zatlar haryplar. $1 milyard her gününe. Ene 365 milyard alyp oturan döwlet şu içip oturan goýusyna tükürýärdi. Dünýäniň 6dan 1 bölegi, yer ýüzüniň 6dan 1 bölegi Orsiýetde. Dünýäniň baýlygynyň men näçe diýen, deň ýapsa şonu bolmaly, ýer baýlyklary hasaplandy. Olam Orsiýetde. Ýöne Orsiýetin halkynyň bagyşlanýan iň gowy ýaşaýan 5%-am ýok. Galan 90% şol türkmenlerimiziň şol ölmedi durmuşdaky ýaşaýyşy ýaly şol ünqarak çetdäki respublikalar ýani Moskwa, Leningrad, ýa-ni Nizhny Novgorod, Rostov-na-Donu, Krasnodar, Soçi bular elbetde gowy ýaşaýandyr. Megapolis ýani gaty milletli uly şäherler bolansa o taýda aýlygym, güllügüm kazanjam başgaçada. Emma Moskwada 200 kilometr aňyry çyksan edil şol watançylyk uruşundan soň bomba düşen ýaly. Şol ýyllarda gurulan jaýlar ýykylyşyp ýumurşyp ýaty şoň içinde de adam ýaşaýar. O döwletiň gelejegi ýok öylese. Şoňa bil baglayan döwletleriň, milletleriň, ýol başçylaryň bilelikde şo bilen güni aýy bataýmaly Orsiýet bilen ýa-da Putin bilen bile. Orsiýet belki täze döwürde, täze ýol başçylar saýlap Ýewropa bilen integrasiýa girse, onu belki ýene 50 ýyldan 60 ýyldan iýdil döwlet bolaýmagy mümkin. Ýok, bolmasa da milli respublikalar bar. Orsiýet 16 respublikadan ýalňyşmasam ibaret bolupdy. Olaň hersi öz başlyklygyny gılan etse, oňa 70 ötürüm Orsiýetin ýanky musulman dilli döwletler. Olaň hersiniň öz ýanky gözüňe tutan gelejegi bar. Yaşayış barada, durmuş barada, okuw barada, beýleki milletler, döwletler bilen gatnaşyk barada. Ene şolaň hemmejiginiň arzularynyň köküni bir adam Putin töweregindäki ýanky jenaýetkar toparlar bilen olaryň şey diýip atlanýar boljak da şol kedip oturan işte paltory otyrlar. Äkli şol 150 milyonluk Orsiýetin halkynyň
gününi ayını batırıp otylar. Ýewropada okap beren studentleri vardy. Bular indi mezur halda ýygyna gitmedi bol. Näme üçin? Bank kartalary işlerine, pulları yok. O Türkmen kam yok şu ülküm, anırdan uğradan. Ýöne Türkmen ýene-de günlükçü boljak, dilekçilik etjek, tenini satjak, şu Türkmenistana dolanjak, galyp bilse Orsiýetde de galjak, Ukrainada da, Belarusda da. Ýöne Türkmenistana gidesi gelenakda biziň halkymyň tapawutly şonu. Emma ors öwrüntür anyrda ansat pulu bilen gelmäge bärde-de işläsi gelenak bilen asly ýalty bolmaýar. Ene ýygyna gitdiler. Ýok şumar. Emma o Şweýçarda da ýok. Az şu studentler. Ştaýda özüni saklap bilýän. Sen tölen etmesen gitmelisin. Bankdan pul geçenat bolu oturdu. Şoň üçin ol bütün öz halkynyň 150 milyon ýylatyň gelejegini bagtyny urlap otyr şu ülküm. Ýöne şu halkym oňa düşünen onuň edip oturan işini. Le patriot diýär, yalandan watançy ýa watançy. Bizde de bar da şoňa türkmenler. Men watançy men watanyň ogly, men gaşymany urup döşüni ýara derler wa. Emma watan gıydal ol beýdip sevilmeýär. Watana hyzmat edilýär, gerek bolsa janyň ortagy goýmaly watan üçin. Ol söýüp näme ol gıýdmyşyn? Ene şoň güne düşünjesem şoň ýaly. Ne Orsiýadynky şu türkmen durmuşyny, türkmen jemgyýetine täherje tapawdy. Täherje köpler. Täherje. Olardan adatlyk ýok, erkinlik ýok. Tutulup gelýär, aklysy ýa-da şoma uruş diýip ýazsaňam tutup akdyýar. Eliň boş plakatly çyk köçer, ýene-de sen polisiýagyny. Eliň boş iş dat ýazyldy, diňe plakatly boş köçer çykan üçin akdyýar. Bu 37-nji ýyly däli eýsem näme? Repressiýa däli eýsem näme? Ine şol. Ýöne ursat berdim ştaýdym men şu Putiniň gelip çykyşy barada bir kagdaýdy. Ýa. Tiýetiniz gitdi. Emma kemini zannediyor çördüm ben. Çok zannedilme ses gidiyordu. Bağışlar vatandaşa şunu yani. Putin'in Trubas'tan gelişi bir ütköş. O da Orsiýet diýilen ýaly bir gidip ýatan dünyada o da SSR vardı hem Amerika ikisi güýçli döwlet. SSR ýykylandan soň Orsiýet şoň asly hukugyny öz boýnuna aldy SSR. Baýlygyndan ber geçenen o. Indi şoň ornuny dünýäde ikinji döwlet bolup durmaly döwletiň başyny haýsam da bir polkownik gelip ören gysy wagtyň içinde şu döwletiň prezidenti boldy. Nerden çykýar? Näde bolýar? 2 ýyla ýetmän şol adam meýan prezident boldy. Olur ýa kömelek bor, biz gelin kömelek diýer. Ýa çykan birden ýeriň aşagyny bölüp çykýar. Halmra da onu getirenler var. Ödem soň eri bilen öldürdi onu. Getirenler var. Gaçan aýdyp oturarlarym var. Şu kun şaýatlyk edýärlerim var. Ýöne şoň gelmegi gaty geň boldy da. Başta şol Sankt Peterburgda öňkady Leningradda şol taýda Sapçanyň ýa-ni şol şäher hakiminiň şol ornmasary şol söwda satyk işleri boýunça ornmasary wezipesini işläp başlaýardy. Ondan şol daşary ýurtda bilen söwda satyk gatnaşygyny ol ýa-ni ýurdun gyzylyny, altyny, kümüşini, nämesin gymmat baha daşlaryny azyk önümlerine Leningradyň halky nimetlendirmek üçin çalışmak, nämetmek, barter da alışveriş olur. Şu işle bilen meşgul sonra on elinin eğirliğini Maria Salya diýip bir deputat bardy. Şol döwür men şu gadyetleri ýerlemsäň bilýän. Atı batyrga genan. Ene şolar ýaly eli eğri şonu wezipesinden çetleşdirmeli. Ýa-ni Sankt Peterburg'un Zakanada atylmy sabraniýasyna sese goýdy şonu. Mesela pavestka çıkardı. Son yenem var. Sonra şu adamlar hemmece yitirmedildi. Yok da. Şu Putin kritik eden adam yok. Esasen ben şu Sankt Peterburg bilen ya Leningrad bilen bağlanşykly aýsak, men goýtanýan Galina Staravoýtova diýip hem şu Orsiýadyň parlamentyna deputat, hem siýasatçy denan bir özüýel şeýle bir baýdakgar denan meni atıp öldürdüler padiyazdan. Olam şol Putin'i, şol rejimini kritik eden için böyle. Sonra siýasatçy we jurnalist Anna Politkovskaya var. Yüzlerce, müňlerce şolar ýaly ýiti makalalar ýazanady.
hem Putin'in karşısına hem Çeçenistan'ı bolyan ýagdaý, hem şu uruş barada yazmadıklar diyor. Bebenlerine atıp öldürdüler. Oğlum Sankt Peterburg'lu. Sonra en sonkusu, Boris Nemtsov, ona men şahsi tanış olardan bile şu Türkmenistan'ın 92. yılı çıkandan sonra şu davur Nizhny Novgorod'un emesi de hakimi, vilayet hakimi. Şonunla tanıştım. On menden 3-4 yaş kiçiydi de. Kızıl yani şeyle gövnaçık ulu kıçı bilen kıçı. Yani şu Putin'i kritik eden için yani onu metre şu Moskova'da Kremlin karşısında atıp öldürdüler. Politkovski eman Putin'in doğulan gününe soğuk diyen yani 7. oktuya orada attılar. Buna yeni de onlarca adam. Hani şu Putin ne için patpolkovnik gelip FSB'nin şu dil bilen aytsak KGB'nin başlığı oldu deyip yazan makale için Leningrad'ın yankı yuridik qadiýady var. Veçerni näme diýip? Ya yuridik Peterburg diýip şunu. Sonra şol ýazýa şolar real şol wezipe diňe şu ýema boýunça içerki kanun düzgün boýunça general leytenantdan pes derejeli adam harby KGB ya şu döwür başlyk bolma haqqy ýok. Bu bolsa polkovnik getirip FSB başlyk edip goýýarlar da KGB. Nähil mümkin boldy diýip sorag beren üçin bir hepden soň şonu podyezdini urup öldürýär. Baran ýeri şol Putinin, basan ýerim şol saýlanmaqa Volgodonskda bir topar jaýlar partladylar, bir topar samolyotlar ýykyldy. Ay näme boldy? Beslanaky çağlar mektepde halat etmän bular okul tutup näçe ýüz çağı wepat boldy. Moskwa teatrynda buna real tragedi. Ýöne diýene şu diňe şol tragedi üstüne tragedi. Mena görmek şulardan pozitiv zadyny. Onsoň komment ýazýarlary ýüzlenýär. Biz şuň kritik edemde Putin şol gelen gününden mer şol 2000-nji ýylyň ýanwarynyň mer men şuň kritik edip gelýän. Sebäp hiç açan ýanky ýöreýte gurulugyň başlygy döwlet ýolbaşçy bolmagy haqqy ýok. On eýýam kellesine goýulan ilim bilim bar. Ol şoň çägine çykyp bilme. Ya şo galypdan ne çykyp bilmeýänem özüne 20 kil wer suwud edip otyr. Olur real wezipe, prezidentlik wezipe bir dünýä garaýşy giň adam, jemgyýet bilen işleşen adam. Ol giýje ýatman birini diňläp ýa birini ýyzarlap ýa birini zäherläp ýa birini atyp beren adamlar o wezipeleri barma haqqy ýok diýip düşünýär. Men şondan mälim şonu aýdyp gelýär. Bu şuň kunduranlar men öz pikirimi açyk aýdym hani Azatlyk radiosundan şo döwürden mäli aýdyp gelýär. Menden maşy Orsiýada Putin kritik eden adamym ýok. Ta şuullara çellonu aýtmak gerek. Ay şunu kritik etsek bize ziyan gelýärmez. Ha gelýän bolsa gelipdir de nämesi bar o? Läm ol bizden ütkeşik adammy. Ýa-me Türkmenistan on bitirip beren hyzmaty barmy? Hani 20 kylly näme etdi? Türkmen halkyna ýa Türkmenistanda ýaşap gaýdan ýaşaýdy ölüp galan orslara näme kömek etdi? Hiç kime hiç da eden olar. Men göremek bar bolsa çykaryp berkesildir maňa. Faktlar bilen. Şonu aýdyn, bagyslan kän wagtym aldym aljan. Yo. Ýanky şu Beslan bilen näme Nordost barada aýdasyň belýär. Şo ýerde şu Beslanyň mektebi gurşap aldylar, gabap aldylar. Ondan soň şo ýerde gepleşik nemelerini alýarlarda FSB ýydarlap ýanky soň çykýar adatlar ýüze. O şu wada çen biz bilemedik okdyga. Asıl bu Putin'in özünün gurnap ýören spektakly bolup çykdy. Ol ýöne bolandat däl, ýöne hakykatdan bolandat däl, ony gurnaýarlar soňundan şo wagtky FSB'ň başlygy bar. Olaýda näme diýär? Убивай diýär всех. Olaýda beýle de говорить etmedik diýär ýanky. Familiýasy ýadmaşynyň, Çeçen mi kim ol? Ýadmaşynyň familiýasy. Beýle de говорить etmedik diýär, on doplatim dabey diýär. Göredin? Doplatim pulum köprak tölerse öldürün diýär. Göredin çağalary. Ondan soň näme var? Nordostda şol gaz veren var, gaz berip içindäki adamlara gaz berip näme etdiler, ýatyrdylar emmetini. Şonu aýdyp Teredoz veripdirler o gaz. Teredoz ha o onese dozasyny köpeltdim diýär. Ya piribar şil diýär, seredin onu. Şo dozasyny bermegem şo FSB'ň başlygyna da buyurlan işler.
Feyz ben başlı. Gödüňe de getirin. Bulan öde edip beren dadyny. O bir de o atlar bara düşünem doktuk da. Bir göz ýaşa boğulup ağlap şo bolan wakalar 2000-nji ýylda boldy dämi? 2002-de boldymy? 2002-de Nord neme? 2002-de Nord Ost boldy, 2004-de de Beslan boldy ýa. Ýadyma çyny. O şeylere. Gözümiziň ýaşyna boğulup ağlapdyk şonu bize wak çağalar, birden çağalar öldü diýip bolin. Asyl bula ferediň edip beren zatlaryny özleri edip ber. Indi olam reyting kaldırmak üçin edýän ekenler. Indi analitikleri diňleseň Putin özüne reyting kaldırmak üçin edýär. Ene şu zatları başyna alyp çykyp bildi. Ene şulara boyun egmedi. Awa bular gözünün neme gözüni ýaşyny ýannak bilen edip bersinler. Ana size ortlara garşy gitseňiz boljaňyz şudur diýen ýaly. Neme reyting kalanýa da. Men ene şeyle düşündüm. Şu edilip berilen zatlar. Köp zatlar öz eli bilen edip ber Putin. Şoň ýa üstüne ýetiren idim şu ýanky siziň aýdan zatlaňyz. Inni şol men bir zat ýadyma 2000-nji ýyllarda 2000-niň başlaryna me Putin gelinmadyny saýlaw 2000-nji ýylda boldy dämi? Birinji saýlawy. O 99-nyň dekabryny bolaýdy ýani 2000 başyna boldy. 99-nyň 31-nji dekabryny ýerçil men gidýän ipaglan etdi. Demek 2000-nji ýylyň ýanwar aýyna boldy ýa. Ýalňyş bolsam ýa fevral aýyna. Şonu bilerim şu Putin 30 däwrin. 2000 diýip aýdy başyna. Şo wagtlar Putin gelenmädini ay özüni gowy tarapdan görkezip başlatdy halkyň ynamyna ýerip zat edip bolan bizim ananýadyk o mahallar telewizor görýärdik. Putin ýaly prezidentimiz bolsa diýip bizim şeýlip arzu edýärdik. Hakykatdanam palmada o atlar politika düşünem dokda hakykatdanam arzu edýärdik. Onuň adamyň gelenmädine sen bir näili politika adamdygyny siýasatçydygyny bilip bilen okda bu wagt geçmede. Onuň bu ýanky ayallarını, şu Russiýan ayallarını köprak çağa doğruň diýip reklam edip başlady. Ol asly gelenne planly gelen ekenne gitmek üçin näle umykly madamalyk oturmak üçin hem planly gelen ekenne 5 ýylda nämetsem 10 ýylda plan etsem 15 ýylda nämetsem Ukrainany basyp alsam 20 ýylda plan etsem ine şo pikir şol ýalaky Russiýanyň ekspansiýa diýilýär. Russiýany giňeltmegi nemetinde ışkınna kenne. Onun şonu diýen zatlar ýadyma düşýär. Ayallar ikinji çağa dogursaňyz 250 000 rubl berjek. Üçüncü çağaňyzda da ýene şonça berjek. Gepin ýetgäsi. Ors milletler kän bir dogurup beren näle köp çağa. 3-den 4-den çağa dogurupdurdy. Orslaň ayallaryny. Ondan soň näme? Olaňa ýarsy diýen ýaly alkogoliçka, köp içýär. Çağa dogurýa eklep we medi bilmänem o çağalarynam ýene de dettoma tarşyrýarlar. Detto neme elinden alýar. Apikun nemeler gelýär, apikunswadan. El çağany elinden alyp hökümete tarşyrýar, hökümete internada ýerleşdirýär. Ýöne çağalaryny seredi bilen oklar. Enete o taýda ara içip ýatsa, o çağany kim seretsin? Serwe bermeler biri. Onuň şoň üçin goňşy golamlar jaň etsere apikunlar gelýär alyp gidýärler çağalaryny. O döwürler men şu kän görýärdim de Rus kanallaryny şondan bilýän. Onuň inni häzir ne pikirde oturuş 2000-nji ýylda dogurlan çağalar häzir 20 ýaşyndaky, 22 ýaşyndaky şu Ukrainada söwüşip beren çağalar. Indi men näme analiz etjek bolýan? Dünkü ekonomiski forum bolar Sankt Peterburgda. Şoň üçin bir diýen dady bar. 13-nji ýyl bilen şu wagtky ile deňeşdirsem çağa diýe çağa dogmasa adaly diýe. Halk bile bilip başladı. Mene şeyle pikir edýän, halk bilip başladı da munyň oýnaýan oýnuny şeyle bolup bilermi? Ya da pikir etdi, näme ayallar näme inkubatormy saňa dogurup berip taşlap oturur ýaly. Gördü bakdy ne edýän görüp otursa edýän işini. Bar çağalar gitdi şu wagt hiç zatdan bir habar. Özüň oňarýanyň çağasa urşa gitmeýär. Diňe ýene de garip gasar ýa köp çağaly eklebilmeýän, dadyny ardyny hiç ýere ýetirilmeýän, ýa pul peşkeş sowgat berip çağasyny armeden alyp galbilmeýän,
Şoňalyk simýalan çagaty gitdi. Ýa-da enesi atası alkaş bolsa, enesem ýok bolsa ýa direksiz bolsa çaga 5 manat pul ay kontrakt baglaşsaň 5 manat pul berýärler diýip ol 5 manat pulum $2,500 bolup çykdy. Hata edemedi. Kontraktyna $2,500. Şonam ullakan pul bilýärler-de, ors milleti. Şolam orsiýetde gat uly pul bolmaly şu çagalar üçin. Çaga diýenim ýanky 18-20 ýaşly kontrakt baglaşan ýaş ýigitler. Ene şonam aýdyp geçeýnidim. O Putinin edýän maksatnamaly gelenne çagalar dogurtmaly, aýallar inkubator ýerine ulanyp, ondan soň ýetişenden soň et hökmünde ýanky pushny mäsi hökmünde de ulanmaly, etten diýwar ýasamak üçin. Innem bolsa dünkü gepleşikde Kaliningrad näme arada galan näme Litwa bilen näme arasynda Litwa bilen Kaliningrad näme ortasynda dämi Litwa bilen Litwa bilen Orsiýadyň aralygynda Litwa. Kaliningrad çetde galýar. Ortasynda Litwaň üstünden geçmeli Kaliningrad. Hawa şo taýda gözlemeli ýol ýok da Orsiýada geçmek üçin. Onuň şonu Ýewropa sanksiýa girdi, ähli ýerleri ýapyk şoňa barmaz ýaly içili ýanky harit geçirmedi. Hawa harit eýle geçirmedi ýaly ýap ýa-da inni bunu edýän bahanasy Litwa nämetdi? Litwa diňe olan beren ukazaniýatyny ýerine ýetirdi, ýapmaly ýerini ýapdy. Litwaň öz başdaklyk etmedi onu. Ýöne bu Putin aýdýa Litwa etdi diýär-de, ortadan inni tapýany gurungy. Мы вам покажем, diye o nime var, Margarita Simonyan var. Мы вам покажем, кто такие русские diye. Öda Ermeni, onun Ruslan adını ngurluyor. Мы вам покажем, кто такие русские diye. Inni, şonu inni Litvan üstüne bir ugroza var yalı vuruyanı. Neme bir hayvatat diye da. Inni siz neme fikir ediyorsunuz? Litvan üstüne de çolup bilir mi ortalar? Onu kelebek bir uzun çöşlep başlar, siz ayttınız da, yani şu başta Putin saylananlarını niyadıp, yine şular yar prezident bile de gerekli. Sebep o tayda diyala son niyaz filan demiştir yani de. Ol bile, sebep ol dasta Putin niyaz üstümüzde oturan adam da yurdun içinde. Yani ben ayttım ha, ben son ilkinci günden meri, ben halamak, ya sonu ben on prezident deyip hasaba medamak, münasib adam zaliyim. Neymiş? İlkinci çıkışına aytdı da kim bize karşı dursa biz olur tuvalette ölürüz. Yani balat naylon deli bilen. Bu cim maçit sartiri diye. Yani diyeyim söyledi. Siyasetçi diyeyim şu. Karşıdasına şey deyip karşıdasına ama yok. Yani onun aydı. Kim bize karşı dursa diye tuvalet. Sesiniz gitti yine. Dıptı da malını orsiyetten gelipti. Böyle. Son için bula bir aylan bini şuun kuluna getirdik yani sizin aydallarınızın üstünde oluyor. Şol hakikattan hem şol 250 bin rubl verecek deyip çağa doğurduk başlayan yıllar. Şuun kun şo yaşlar 18-20 yaşında. Şol mağulluğa çağırlayarlar şuun kun ya Ukrayna'da vepat bolyarlar. Neden yarsından uğradı şuun kun şol 250 bine kail ol Putin'in yemetine siyasetine doğrulan çağırlar. Onun kim doğurdu? On Moskva Leningrad'ın yavru şehirlerin adamlar, ayarlar doğrunak. Onu yankı. Yine de şu Kırak Çettaki Respublikaları. Yine Tuva deydi, Buryatı deydi, Neme deydi, o deydi, bu deydi, o Çuvaş deydi, Tatar deydi. Şu Müslüman milletleri ya Kavkaz milletleri yine şolar doğurup başladılar. Yine olara da näme gerek? Pul yetmezçilik üçin. Jaýlar ýok, zat ýok. Şu 250 min soň bir öňüne keppe salynmak üçin goltky boljak da, şu o pulup ellerine berilene jaý salsaň beriljek diýip aýdylar. Olaryň oturan şu urus döwrüne salan ýanky bir ýerdemillerine çykyp ýeriň üstüne bir hiç bolmagan agaçdan jaý bolsa da diýip şoň üçin dogrup başlady. Allym olur, alanak mı, inflasyon bilen, bakalan kalmağı bilen, haritlan kımmatlağı bilen, on sosan bilen var. Yani ikinci yarday var. Eneler hıvıs bilen çağırın uruşuğru diye, neymişin?
Ne ayda 4 çağa doğrupdur, 5 çağa. Ondan sonra olur o tayda su yerine köp yerde o yerine de samagol şeyler de ona aytmak gerek. Alkava. Ondan o 4 çağasını birini uruşu uğradı ya. O ayşı diğer gelinin ölü gelse de kim olacak gali oturan en atada kan şataydı ya doğrular. Ne için? O ölenden son iyidinden 7 milyon 8 milyon rubl ötölünecekmiş ölüne. Doğanların aşına. Ne yok hakikaten otur vatandaşlarımızın önüne. Hani bağır da şu öz aralarında görüleşenini, eneti bilen oğlu görüleşenini, bir iki tane düğübünden bir ne tanış adam görüleş, yani hal yoksa ece bağırın kırıyan edip ağlap görülemeli onu. Aytam zor, sen ne diyen o taydı o? Allın urdun at ölür, yık Mehmet oğurla getir, şular yanar sesi yaptılar var da. Oturup hayran aliyat. Yani o adamlar hem doğru degradasyon düşün. Mesela biz akıtırıya kılın degradasyon düşüyen önüne ayağının da adam olsa satya çağırasın. Ne şey olsa şu tırıya gerek ya gerayını da. Bunları denedin alkogol gerek. Şöyle bolu oturdu. İnne hediyan şu Litvalı mesele. O Litva kollektivlerin kabul edilen kararı tabi. O Evrosayyo'nun azası. O NATO yararlılığının mağdası. Yerdilim umumu karar. Ses verildi elgarlıldı. Demek şoňa ol tabin bolaýmak. O taýdan Orsiyet öz Litwan üstünden harit geçirýär Kaliningrady. Ol näme harit? Onu hiç kim astronot görkezden akbar. Wagorly pulon boli. Oň üçin iýmit barmy ýa ýarag barmy? Ýa ýene näme bar? Onu bilýän adam ýok. Boldy bu tordy. Asla hiç harit geçirmeler dip aýdylym üstünden Evrosayyozyň. Şuma o maşinalaryny geçiren atlar Orsiyet bilen ýanky Belarusyň ýük taşa diýen maşinlar bar. Hiç de gelenär Ýewropa. Ýogsa gaýda gaýmalaşyp düşýärdi bizim üstümizden Şweýçeden geçip o Norwegiýanyň ýanky gyzyl walygyna kidýärdi ýyl boýy taşa. Ýok keseläýdi. Ýok hiç kim eden atlanky 3 aý ber. Ene o sen şeýtdiň dip Litwan üstüne çözermi? Ýok. Çözup görsün bütün NATO'dan almatınalar. Bunlar şu eğitçek, beyitçek, karat, şu elnak, şu yankı yadro yarağı bilen dünyanı korkutacak böyle. Milletler, devletler, adamlar şu korkudan yağdadı. O korkun kabul eden aktı. Korkmayan adam korkun kabul etmeyen. Bu Türkmenlerle bir de depen asmanımıza duru diyerler. Bunlar şu duru olacağını sonsudan belli. Yani eğer şu ullonacak bolsa, 100 gezek kaytala baytıdı. Sen bir gezek deydi ullona işon. Böyle erkek bolyan burada. O adamlar 100 gezek korkuzup, onun korkan adamı mı yoktu olsun? Ay bolcuk bolsa bolsun, etcek bolsa etsin, özlerin bir tık gidecek de berbadı. Şoňa kaýyl bolsa, edi bersinler. Biz onun eline knopkany basyp alabiljek gel. Belarusya bilen neme graniçede de akop gadýamyş aýagallygyny. Akop görler aşwa. Litwa bilen araça. Şo taýdan akop gadýarlar. Seredin. Ay goý gassyrlar ýemede bular özüne şu gabyrgadan ýarlar bular hem akop. Näme ýetmezçiligi bar diýenem bir gezek sorak berýän watandaşlarymyza. Bizi günakarlajak bolýan ýa orta. Her gününe Ýewropadan $1 milyard pul arasa sap girdi. Akıp dur ýurdun içine. Hiç näde etmek gerek. Dige şu gaturwadan çykyp durar. $1 milyard alyp otyň her gününe. Bir sana şu bütün obaň eklerlik kapyňda bir sary sygyr bar bolsa, şu eklap oturan süýtber bütün obaň bir sygyr. Sen gelip şu özüň damagyny çalýandy. Ine bulak edeni özüne eden şol. Onuň akyl barmy şular? Ýokmy? Nähil pikir etmeli? Özüňiz oýlanyň netije çykaryp. Bolly. Ne reýsa çaýsam şeýle bolçan. Şol geçen taparam şu barada agladykda goýduk da şol Zubkov bilen ýonky nime uşoň nimesi var, giýewsi var. Serjukov. Şonu aýtman gallyk da şu taýda şonu aýdyp geçesim geldi. Bir gyrykly zat aýdyp berdi. Ol haki Anatoly Serjukovmy? Ha, Putin'in nimesi var. Yakın dost oligark Pugachev. Aha. O Sergey Pugachev. Ha. O näme diýär? Ne diýe gurun şol Zubkov hem tanıyan eken öňkü premier ministr.
Onun billiye öz giyusunu getiriyor. Gıydanın adamsı olmalı yan yollaşı. Serjikovu getiriyor diye. Neme tanıştırıp da edip şunu ministra baron edip koysan deyip diye. Onun bulum kaçyamış da Serjikov kaçya diye bolacak derlip men minister ne edip bolay minister şu Pugaçov'un yanına edip beriptir. Men niptir 2 yılcık nemede Moldavya'da vaditil bol kulluk ettim deyiptir. Kulluk edenni nemene kalmada. Ben diyecek olan adım ol hiç ile vayenni bilimi yok da vayenni образованиясы yok. 2 yılcık Moldavya'da vaditil bol kulluk ettim men ne edip ministra baronu olayını kaçıptır bir hepteler 2 hepteler bolacak derlip. Ona da yine de Putin getiriyormuşsun. Çağırıp getiriyor da sen vayeni bilmen gerek değil bana. Şu sat diyen de atlım satsan oluyor. Ne de şey rütler bilen yankı şartnama bağlaşıp onu bunu satmalı. Neme satmalı? Yarağı, yine tank değilse tank, yankı ok değilse ok, yarağı değilse yarağı, istenlik yarağı. Şu da şey rütleri. Oşuna adarttılar Orsiye'nin koşunu soyulurdu. Ha o katı gelyen $1 milyar var, bir günde gelyen $1 milyar ağırlık edem olmalı. Onun bu Serjikova neme diyemsin Putin. Şunu sen ön diptir targovlu işledin ha. Sen katıgovi oğur yana satu işlerini. Yani tacirçilik işlerini. Sen şunu satı bilsen oluyor, bana sen başkaladın bilimin abazamanyan gerek del deyip. Onu şunu satılık işleri buyur ya. Minister baron edip koy ya. Yönü 2%'den köp almanın divaydı. Ferhat, ödün 2%'den köp almanın divaydı. Ödü uğurlamana ruhsat veriyor. Senem uğurlu diye, yönü neme diye, norman vardır diye de. Onun sonunun sonra veriyor, yani Pugaçova sonra veriyor. Onu ne için ayırdı onu niye? Basılman da oradan tıptı diye. Serjikov. Putin'in elinden doğrudan tıptı diye basılman niye? Oturuvam brağlar, oturuvam çıktı diye yönü çıkardı son diye. Çıkardılar diye son. Inni следствие hatta oturulur da. Olamay diye 2%'den kan almadıydı on köprü alınır da. Şunun için tutulur diye de. Feridin. Inni şol daşta vurunu koyyan adamlar var. Hiç de kompetensiz de. Şu kompetensiz yetmeyen adamları koyuyor. Yine minister abaronu olup oturan adamın 2 yılcık nemede Moldavya'da vaditil olup kulluk ediptir. Şoför olup. Koyyan adamları. O beyleklerim şon yalı. Şuun kızan şon yalı. Ivanov var ya, Ivanov. Şonun minister bilimi yok ene, ödünü kompetansiz yeteni o şonum şu ornu eğilemene. Şu vatkılarım şeyle, ne şu vatkıdan aline bot diyer şu vatkı. Şaygu. Awa. Onu yerde kulluk ediptir belli değil. Ola bir kil kulluk edendir bir yerlerde. Yani hiç bilimi yok olurdan. Vayen urdu, har urdan. MCS vardı. Var MCS avu. Yani bol yanda. MCS'den pazarlık var ya Türkmen diline geçerse. Vatandaşlarımız. Bol ya da hava. Pazarlık bol ya. Spasitil bol ya. Inni şu datları ben şu yardıma düştü de aydaynıydım. Putin'in edip gören datlarını. Yanına koyyan, teoruna koyyan adamları kompetensiyası yetmesin niye, öz iyi ediyen işinin baş çıkmasın niye, ertek gün bulan ayağından alıp bollar yalı. Öz uğrundan kovu bilen adam özünü alırtma da Putin'i. Bir ediyen adı ne doğurduğunu aydı bilirsin ha yüzüne. He? Ben ön yalada kol çekecek derliyim. Yani şu varada ayıp geçeyniydim. İnne beylek sonra o geçetim geliyor. Ne şu Rusya Türkmenistan'ın ara bağlantısı var. Serdar'ına gidip geldi Putin'in yanına. Aslında Serdar'ın prezident bolanı şu Putin'in başka bir kutlap bir gollan adamım yok mukadiyen mene. Ne gitti geldi bardı. İnne şuların ne mi bekvetli iş bitirdiğine bardılar. Ne ettiler şular? Halk için bekvetli iş ettiler mi? Ya ödü için mi? Ne için bardı geldi şular? Şunu azıcık gençleyin bu vatandaşlamada da düşünürseniz. Yeme onu şu geçen
sowalyna jogap beren, ýa-ni bizde de şular ýa-ni näme üçin Putin şol samsyg adamlar häkimede getirýär. Ýa-ni olumsuz bilimsiz. Ene Türkmenistanyň misaly Niyazov şu köçeden baryan adam tutup getirip minister edip koýuyor. Yani 10 ministerleri 6 aylık. Minister berde Putin o da saklıyor. Yani olur kadı. Yani berde çalışıp durur yani. Yankı premier minister yankı Viktor Zubkov'un giyosi şol yankı Anatoly Serdukov'u doğru bellep geçtim. O hiç açın harbi strukturada işleyen adam derler. O şoför olmak profesörü işine gidip yanım getirip son kadarmada yatmak. Koçada maşin sürüp gören adam kişi de yok onun tecrübesi. Armada gulluk ettim deyip aydın bozuk geldi. Son için onu ömede koşun generalleri ya harbiler onu tabur etkin deyip adını tutardılar da. Tabur etkin demek ne mi? Sol minister abaronu bolmaka son ön yani Anatoly Serdukov mebelini fabrikası var eken şu tayda yankı mebel çıkarya divan mı kravat mı servant mı yani son için ona tabur etkin deyip ad verdiler. Harbi ulluktu. Türkmenistan'ı da son yalı hani kim var ne seyredin zaten Kurban Gulli Niyaz Fahin'in şimali yok da görün da şu gün kinetet ne Kurban Gulli'ni görüp dursun son önünü iki bükülüp satanın arasına salam verip duran ministerlerin haysi bir şahsiyet sizin öğüt fikrini de aydın haysi bir siz sorun erkek kazaplayan şanın değerler yoga oturup hayran hali. Nereden tapıp getirdi şular yığınlı kamandan? Yurdun bular günlük elin pelteli çıralı ötmesinden tapıp olacak. Gäli ansadan da. Ýöne şular samsygını getirip koýýarlar. Çorbasynyň şorrugy diýilýär. Şor. Bular getirip birinji adam diýip koýýarlar hem şeýledir. Niýazy hem yetim hem gorkak hem şunun sözünden çıkmayacak deyip getirip koydu. Onu atmak deyip koyan hiç kim. Yetim, birinciden tögüren adam yok. İkinciden ölürmen korkak. Kölögösünden teskinip veren adam. Yine şol bizim diyenimizden çıkma deyip Orsiyadan getirip koyanı. Olur yanlış mıdır bu meselede. Sonra on yali yetimçe yok, olumlu bilimli. Yine kimi? Gördü tögüreninin elini boşap ayağını yıkırıp veren kim? Yine Kurban oluyor. Mun eli bilen meni tutmak için kwasty şuň eli bilen niýazy ýok etdiler. O fizik taýdan ýok edilerli görnüp niýazy öldürdi. Sen şuň günnelik dermany getirip berýänim Berdi Muhammed. Saçyny kraskalýanym Berdi Muhammed. Şu niýazy gorkak bolansa şol ikisi bile oturup kraskalýar saçyny. Bana köşkden gelen tavar vardı şudur. Bir janda ýanky kraskan garya Gurban boly, kara kraskany. Öz kelletine çalýar. Niyazın kellesine çalıyor. Eğer şu kraskada zahir var olsa onu ödemeli. Demek öyle ne? Dine şeyttir niyaz bulunur. Onun bana tabletka verirlerini yarsını ona veriyor, yarsını bana veriyor. Ben niyaz diyirka kabinetine varamda. Açlıktan son elini ayağını titredi oturuyor da o diyaz yüz gözüne kara dere var. Almıratsan ben günahkar da yankı Tehet nefes günahkar Eman diye parlamentin sesiyesini men onun işinden ayırır. Men şu derman iştip elini bir derman bölüp yarsın bana veriyor. Yok men derman şekkal. Yok zehirli değil al içe şunu ne. Teret on kellesinin akı pikiri. Bir dermanı bölüyor yarsın bana veriyor. Al iş şunu diye de ödün diye dörtlersin diye. Yok men şekkalim yok al hamratsan zehirli değil dedi. Demek şu kelowum bolur da yanımda ikide mene dönüyorsun täzeledi açırsa bilen hanakmedy şu. Ama solun son kabinetine bolon görgün soldur men aslylar neden günü ertedi. Ben sondan bilýär ol adamın hiç kime hiç açan janynyň mı? Çok korkaklyk şol. Şeýle şol korkaklygy Putin'e var. Töweregine adam getirmeýänim şol üçin bunkerda oturýanym şol üçin ene dün bizim ýaşlymyz
kemine bilen aydın gaty ol çıkış etdiler watandaşlar. Hemmäňden haýyş edýän giýin şonu seredin. Şo taýda şu ýemen diktaturanyň ýa ýol başlaryň size psikologik portreti görkezilýär, ýüz keşfi. Ya şolaň etjek ya edebilmejek hereketleri doğru dürüst ılım bilen düşünüp berilýär. Onu düşünmek üçin bolmasa 2 gezek dinlen ya 3 gezek dinlen alarsyňyz şonu. Jikmejik çeýnep aýdyp berýär 2 sany ýaş ılmy ýetik ýigidime. Ine şu taýda aýdylýardy. Şular özüni goramak üçin etmeli hereketler neden atlar? Özlerinden gorkup otylar. Özlerinden gorkmayan bolsa, näme üçin halkyň öňüne çykyp, halk bilen duşşanak ýa gürleşanak diýip aýdyň soraw berir. Ine estilýärmi? Estilýär. Şo soraw berýär. Emma halk şunu düşünmeli. Ne için Burwan Goly ya Niyaz onun Niyaz başta bir kıyıl çıkardı son prezident olmaka. Sonra bir yeme oğlu Burwan Goly madam ministerle bilen ana son demede ekrana geçiriyor doğrusu. Belki ol gerektir iş için. Yani sen halk bilen hasan doğuştu. Şu ondan sonra halkın çıkıp ne men adamla geldim araňda dip açık geden yerini gördünüz mü Burwan Goly? Yok. Oğlu näme diýip? Hani yer boşlukdur töwere aşrawadyň içi. Hanymyň 1 milliony ýetip duran ilat. Näme üçin bula köçeden geçen siňe muşonak? Näme üçin beýle bolýar? Ine sebäp olar özünden gorkýar. Özünden näme üçin gorkýar? Şu özüniň arkasynda bular halkdan gorkusy bar. Gorkup halky ýa ýurdu dolandyrjak bolýarlar. Halkym bulan gorkusyny görüp, näme üçin bulardan özüni tirsinip berende düşünýär. Ine üstade biraz psikolojik faktör var. Şoň üçin haýyş edýän watandaşlar şu iki ýerdemizin şu düýün küçük dinlen, görün şonun netije çykaryn. Gaty gowy sada dil bilen düşünüp aýdyp beripdiler. Yo elbetde ol bizim o köçe gurulmazdan ol dil bilen aýdýar, ýöne düşünmek mümkin emas. Şonu aýdyk. Men minte görmedim onu, göreýin onu. O gep. Görün hokman öyle sarna. İki çay oturup Gatı şular ýaly arkayn mesela urun edipdirler. Menem 2 gezek öwran dinlen bizim ýaşlardan almagy, öwrenmäge zatlamaz kän sebäp men ol 20-nji asaryň adamdy. Bular 21-nji asaryň adamdy bolçan. Bular öňüne düşmek adamy ýok. Ýygyna ýermek üçin köp saat görmeli, bilmeli, okumaly, öwrenmeli. Innin çok soramam berin halmada wagtymyza gidip dur. Ine şu geçen tapar Watan Haberler programmasyna Ferdar neme diýipdir de şu gerekli idaralara ýüzlenip, idara ýolbaşçylaryna ýüzlenip, ýollaryň açylmagyna taýýarlyk görmeli, ähli döwletler bilen ýol ara gatnaşygyny ýola goýmaly, öňkü derejesi öňkü ýaly. Inni soňam şo barada da geçirilen işler barada da hasawat bermegini tapsyrypdyr. Inni siziň pikiriňizçe näil pikir edýäňiz ýollar açylar diýip mene tama edýän? Ýollar açylar, ýöne onuň isegi boýunça däli halkyň talapy boýunça açylar. Ol bir. İkinciden bular ağzında näme aşgatyklany bilen hatsyn, bular halky şol etmeli işleri edip berdi. Ýok. Ýöne şu mal halkyň gaşar gazabyny köşeşdirmek üçin gaýnap duran gazany biraz soğuk sugarmak üçin hepde bir samolyot uçurulmaly. O taýdan birini näme üçin Orsiýetden uçurýan sen, näme üçin Dubaýdan uçurýan, näme üçin günnelik Türkiýeden gatnadan näme üçin? Sorakan jogap ýokdur. Täp ýan gaýşmaýar, gorku faktor. Bular özünden gorkýar. Şu häkimet saklap bilmejegini bil. Täp şu mahal Türkiýeden 2 samolyot adam barsan, şuların öňünde durup jogap bersinmi? Serzar diýilýär. Ya gelsin Türkiýede ýygnasyna nemen geldim adamlar. Näme? O diýjek aýtjak zadyňyz bar, menne. Hemen şu zatlar üçin açylmak aşagan dälip aýsyn halky. Erkek bolýan bolsa. Ýok. Bular şol halky bir bölejigini bir samolyoty geçirip, 1000 samolyoty bärde öldürmekçi de. Şu sergezarlykdy, açlykdan, horlukdan keseller. Gara ýurda barmalar bu adam. İçindäki ýeterlik bolar häzirlikçi. Ondan açsa
Daşınnakyň barjagy gatazdyr. Şol çağatyn küýsap barjak bolay, mada çykan ýaşdan gitmek ýygyna aladasam ýok. Täp o taýda gazanç ýok da, bilýärdi. Barp bir ay ýaşanyň näme bilen daş kemirmeli, monça. Ýöne ýol gatna wasyl kimjine şoň içine akylap bosup çykjakdy. Ondan bulara hyzmat etmäge gapysyny daňyl ulgurmak gerekdi. Olar ýok, şunu boşap galjakdy. O daşyndan hakyna tutma gelýän adamlar, firmalar, döwletler olardyň ýurdun baýlygyny çykarmak üçin gelýär. Bulan öňüne tan soýunajak daşar ýurtlar adam ýok. Olar bularyň öýlerini tan soýunady boldy. Şo prezident atlandyrýar. Töweregi bilen bilen. Ene mesele şonda men olam ýol açar öýünden ýok. Atulok. Bu pikirden. Bula mezbur halkyň talapy bilen açmak. Yani menem şu pikirde mecburi ýagdaýda açmaly bolýarlar sebäbi daştagurukdan beýleki döwletleriň baskı asyna galylar. Beýleki döwletler baskı edýärler. Açyň ýoluňyzy halkyňyzy alyň diýip. Sebäbi bu zatları bir de açaçan telefon üstüne gepleşip geçirilen gepleşikleri ýazga haber meselelerim bu da gloklanmady bilen eşitmesegem sonra bolýan zatları bir objektiwne seredende düşünüp bolýarda. Daştagurukdan gelýän baskılaryň astyna galyp bular çykalgy ýok. Şoň üçin açmaly bolýar. Ýuwaşlyk bilen açýarlar, ýöne birden açmaga da gorkýarlar. Dogry aýtdyňyz siz. Gorky bar. Birden açmaga gorkýarlar. Bir güne bersen samolyot uçup berse, bular kontrol ediljekler de. Kontrol ediljekler. Şo sebäplerim adajykdan bir 200 adamdan 300 adamdan hepde de bir separalan bolup soň bulary ýanky elekden geçiribirek ýanky ne şu ada kan barlan ogam diýerler telefonda atken tereden oklar zat diýerler emma şonu da ätýaşlyk ellen bermeler watandaşlarymyz ýöne o bolýan zatlara da janyň ýa-da öde hassa 2-3 ýyllap 5 ýyllap işlen puluny ýanky $2000 edibem ýani 1 ýyl gaýlygy bolýar da bulan şu wagtky pul bilen krizis olandan dollarym bularda gally Türkiýede. Şol krizis sebäpli alýan aýlyklary häzir $2000-3000 bolsa 1 ýylynky, 10 aýynky. Onam iýmen içmen üýşürbem bulara eltip bermeli şo samolyota minmek üçin. Öýde ýurduna gitmek üçin. Çykanda pul ber, gireňde de pul ber. Neşlatlary janyň. Ben näme o taýda oýla çarna bardy da ýurduna näme etmek. Işem ýok. Sağalan bilen bir gün gujoklaşarsyň, bir gün gülersiň, ikinji gün ağlarsyň, üçünji gün näme etjek. Ene şo togra barda ýurda gaýtjak diýen watandaşlar. Göreşikmi? Onu ştaýdan başlan göreşik. Näme? Ýurdu biz azat et barmaly. Başgaça ýol ýok. O barıp ay çağalan mağarasyna gowşaýsam, şo taýda öläýsem, bizden ýaşamaly dälmi? Barp ölsen yine de çağalyňa aladadyr da. Seni gömmeli, 3'üň bar, 7'iň bar, aýdagoryň bar, 40'iň bar, 100'iň bar, ýylyň bar. Olar nerden tapdyn munça zarlyny? Ha? Sana sadaka berme, gurbu nerden tapdyn olar? Bir adamlarda bir düşünje gerek. Ol şarny. Bilen barsam bolýar diýär. Bu baranyň öwreten ýaşamaly. Sen ştaýda otykan çağalyňy eklep otyrsyň. Halmada yeni bir zat bar da bizim halkymyz kendi düşünýär bir sen Türkiýede ya başga döwletde ýaşap otyrkan sen aýlygyň $300 bolsun, $400 bolsun, $500 bolsun sen onu barbar damp dursen işleýän pul gelip dur. Türkmenistanda sen işlejeksen ýöne iş ýok. Sen işlemeseň pul ýok. Indi şol gelip duran pul seni günnelik ya aýky nime aýlanşygyň bolansoň, durmuş aýlanşygyň bolansoň Türkmenistana baransoň şo kesilýär bolýan adam depressiýa düşýär. Ine erwet tarapy. Erwet tarapy şol. Onu hiç kim sporam edebilmedi, onu jedelem edebilmedi, sebäbi bolýan zatlar şol. Adam depressiýa düşýär. Sebäbi pul gelen ok. Pul kesilýär şo ýerde. Bar eltenje puluňa $1000 bolsa, jübüňde ýa bir $2000 bolsa, sen näçe güniňe ýetdi, o näçe aýyňa ýetdi, belli däl. Türkmenistanda hem zat gymmat. $100 bilen bazara barsaň bir ullakan adam düşenok diýerler. Baraýanda da bolsan, çağalan geldi de daş töwereňe üýüşdi. Akittiň bärden süýjüjü görtüp berdiň, näme gowatsyp oturda. 3 aýdan 4 aýdan soň sen hem puluň oturdy. Olar ýene de sen gözüňe dikanalap bererdi. Bize iýjek, bize geýjek, han tap.
Tap. O çağalarım enni ögürüntür ekti olma. Olar diye o men Muhammed ümmetine vatandaşlar bunu bir şu öz yakın karınlaşın değil men tanışımın mezgiyli tutaydı. Türkiye'de işlepti. Halrat da ediyor. Can ediyen mi? Din ediyor çağırı şu aylık tutaydı biliyor diye de Türkiye'de haçan aylık günümdü. Şu günün önkünü gece bağırmasın sağlık mı? Erti neçe pul uğra diyen bize dik can ediyor. Bu olu kanun 29 gün ecetinden haber tutuyan çağı yok. Nerede? Bular öldürler. Ekti kepter yani şu sarısı gırtağın yani her ayda bular berden uğradıp durmalı. Olar izdivenis yani biz aytamızda bir şu tinkesini enesinin atasının kapçığına dikip dur. Bular da sağlık var mı? Yok mu? Ne gün bilen kazanıyor? Ne görgüler görüyor? Sağlık. Eger. Şu rejimin öğrediyen zadı da başı ondan enata yanına olmasa o çağı nereden görsün? Nereden bilsin ne adıp kazanılıyor şu pullar? Ola bir ikinciden hem mehir diýilýän zat ýitýär. Ýani iki eneli oğul bolsun, eneli gyz bolsun, ya ataly oğul, ataly gyz bolsun, şo maşgala arasyndaky ýani ýyl gatnaşyklar mehirler ýitýär. Sen enen ataň işleýän bolsa diňe şolaň puluny garaşyp oturýan. Sen şol iýerilen pullanyň bir zat alýan, özüňe şeýdibem günüň şat geçirýän. Bolly ýöne mehir diýen zat ýok. Şol eneler atalar ýydyna baraýanda da şolaň boýnuna böküp "Vay ejem geldi, ya vay kakam geldi" diýip bir ağlajak çağı da ýok. Tebägi sowaşyn 10 ýyllap, 15 ýyllap enesini atasyny görmedik sowaşyn. Ya mamasy bardyr ýanyna, ya babasy bardyr, ya enesi, ya atasy bardyr, şolary özüne mehrem saýýarlar. Ýakyn saýýarlar. Şolary ene ata hökmünde görýärler. Öz ene atasy doğurup taşlap giden ene atasy ol ýöne bir bileşliğine edilmedik zat, bilhaslan edilmedik zat. Olar wynuşdyny bir çykdynsız ýagdaýa düşenden gidýärler, gazanç etmene. Yani olan borcunu doğru düşünüp çıkıp gidiyor da yani enata şotayda o hükümete karşı durmalıyım duygusu ölü olansan gidip ay bolmasa daşından kazan piç olmanı çağılamak ben diye niyet arzu bilen gidiyor. O yaman niyetten gidiyor piç maydana yani iyiliğine devletin, hükümetin yürütüyen siyaseti neticesini gün güçlüğünü kovurga değiştiğini kimin pulu var olsa sen hem han hem sultan bolmasa da sen şolun davanı alap gelmeliyle düzgün ornaştırılı vatandaşlar. İyiğinizde son için çağılanızım olara seyrediyor. Şolun kıyalı durmuşu yaşatı geliyor. Ne için mesela bir lellimin tohum tiyeceğine yağı bir pakkayıp bir istenmezsini sürüp ya nerede deyince dünyanın ters aylanıyor. Olurum sonu görüp, olurum sonu etcek oluyor. Hadi etcek olsa bunun başka yol var deyip onun başka sevdalarını topkayala çağıralım. Yine onun muğallımların o yaşayacak davuşlarım, müdürlerim, şu çağırlar ondan koşadırnak içindeki yani duşuk yerlerine katma diyorlar onlar. Onların özgünlüğü görüyor. Yurdun içindeki durmuş sonu vardı. Ben gen görürdüm bir zat var şutaydaydı. Sesiniz kesildi. Halmaradan internet goýdal bolmaly, ha? Geldiňiz öýdýän, hani? Geldim mi şuma? Geldi, aýdy berin. Bir zat gaty gen gördüm. Şu Tayland diýip döwlet var. Patşalyk da o. Ýöne şol dünýä kurorty. Bütün dünýäň ýylaty şu tak bar ýanyken. Ol ýemede yurdun o çetine ýany Ardan gatar. Men bark görün yurdumda ýöne şol Şutaýdan Şwetsiýadan gidýänim hetdi gazaby ýok. O ýöne bir 10 sagat samolyot bilen uçmalar da. Ýöne bir zadyny gen gördüm. Şutaýdan milleti şeýle bir garyp ýaşaýan eken öyle çarym. Şu yürüyütü öz çağrılarını celepçiliği özler çıkarıyor. Oğlanları olsa şu oğlanların cın sorganını kesip şonu zenane uğrup onun şu sevda oyan ekende. Her maşgaladan bir çağı şonu en atası yürüyüt ettiriyen eken son kalın ağzalarını eklemek için şu maşgala. Yine seyredin. Ne derece yetiptir şu yurdun adamı. Ne? O arada kitaplarım ma, dokumental filmlerim ma.
Almada. Yo in şeredin yemede bulanım yeme şeytanın adırını ödünün değil şeýaly biziňkilerim şonu gör biziň halkymyzy başga görnüşe şu derece getirip otylara düşünýän bolsa. Ýa-wa, edilýärdi. Ýöne biraz başga derecede ýanky aýdaýly bir musulmançylyk bar bir çetinden beýleki bar ýöne şoňa getirip otylar ähli zat. Onun üçin oturup pikir edýän, näme üçin biz şu halk şu zatlary görüp durda ene bolýanda şu gaçyny görüşesi gelen. Ukrainada çağırır bomban aşağını gırılıp ýaty. O 30 000 adam Ukrainada hem okap beren hem işläp beren. 30 000 adam. On haramdada ilçleme kaçıp gitti ýa Kiýewden bir döwür. Birinji günlerinde halkyn taşlap gitti. Ine STMK goýup atmaladyň bir şol. Indi halk şu 30 000 howasaryny eýe çykyp bilen. Ine şol ýagdaý bar. Ýöne şu gün kun ine şu taýdan çykýan adamlar bolsa da biziň şu ýaşuly ýaşkyçy maslahatymyzy alypdyrlar. Indi Ýewropa döwletlerine gelip ýaşlar okuwyna taýýarlanyp ber. Odan işläp berirler. Eýam şu taýdan iş alyp işläp berirler. Dürli döwletlerine Ýewropa. Ýaşul sag bolup jan edip berirler ama ýöne bilen en atası doganlaryna şirdi. Yine de şu oktan çıkan adamlar iyidinle galın ala dedip yer sermep şu taýda pul gazan Türkmenistan'a uğradyar. Hanımın haram hor hükümet şolar etmeli. Bulan özüne de iyidinle galanladı. Ýöne yok zat, yok hükümet, yok konstitusiýa, yok döwlet ne edip etsin. Adamın şunu düşünmek gerek. Başka iştahat yok. Ondan ol aýdypdyrlar şu kemine bilen aýdyň duşuny ýene başyň wagtalyny oçar. Ema olan edýän görün adamlar diýe aýdýa de ine şu diýe ýurduň daşyna adamlar aktivleşip çykyş edip başladylar. Ol şol üçin hökümet ýol ýapdy diýe. Ýol açanakdy. Yok, Halmada. Bu men wara şu birzat şu barada ýürüdi gepleşigem edýäsim gelýär. Eder şol Eyle däl ol. Birbirinden beýleder. Yok, Yemede. Mert özünden görür, namart yollaşından nerede Türkmenin bir sözü var. Bulan kamşona var ya, öz etmeli işini etmen, o etmeli işini edip oturan adamın üstüne müzavat atmak bolýardy. Ine Türkmenin kümsüklüğü. Bular var ya, yürütü yankı propagandistinin nemesi skrit forması. Yankı gep ýaýradýançylar var. Ol Feyzbank yankı komitetin özünün gep ýaýradýan slujbasy bar ekeni, ullukları. Olan sany belli däl, sany hitdi hasaby ýok olan. Ol şu oturup komentar ýazýandan 100 sansynyň 99 sansy şolar Almada gep ýaýradýanlar olar. Yok, ola muhtuna dedi ya, ol ýörüte taýýarlanmagam gerekken, o ýurduňa bilet berýärsiň. Mesela inne kreis bilen uçorun ise hem eline $2,000 diýerler. Ýene de ine 20 tane komment ýazdyň ine şol telefonu görkez son bilet berýärler diýär. Onu mesdikmi? Gidiverin. Senin gidýärler spesig bar, ahyrsan kim haçan uçup bardy. Bizim ýurda baramyzda sorarsa näde geldiňiz siz ýurda? Beýleki halka öljek bolup oturarlara ýol ýok, köp çağırlara ýol ýok. Darry gurta ýol ýok da siz geldiňiz. Näde geldiňiz siz? Ine ýa-da çykyp gitjekler bar, ine watana tarap gitjekler. TikTok'da bir gelin çykyş edýärdi. Ay ağzı adam hapadı o şol neme bilen beýleki men musur diýenim bar, şatlyk şeýhi bilen gidişýärdi ekranyna. Ay hapa söwüş bolin. Men niýe türkçe gürleýär, men niýe çağalamy görem doga diýe. Ýa-da plan näme diýin niýe. Çağalamy görmedik 10 ýyl boldy diýe. Söwüni otyr, aýagalyny Türkmenistana da beýleklere de hemmeňiň näme goýdum diýip. Ona dünkü gepleşiginde de ýurda gidip barýanlarda. Muňa sen gow komment ýazýar, gow bir ýurda öwpür çykyş et prezident, da öwpür çykyş et, ondan soň gidersiň, gitjek bolsaň ine sana ýola biledem alyp berjek zat diýilen bolmaly. Görünüp dur. Şeydip 180 gradus eylesine uğurlup başka zatlar diye oturdu. Allah'a şükür diye.
Hudaya şükür diye. İstese 2 maşin alıp bolya bizim devletimizde diye. İstesen 3 çay alıp bolya diye bizim devletimizde. Adam adar veren yok elinden alacak bolup duran yok diye. Haysi devlette var şu dünyada diye. Ay onu var kamece onun dinleseniz. Anne gidip bar yanın ediyanın ürünü de gidecek bolup. O bar yankı tüykülüğüne midine yalap alıp oturan adamlar neşler. Yok, ol emeden bey diyen bilen o tayda samsık yok, onu akidilmelerine akiderler. Ay gitsin. Arkayım bir de edecek geri yok. Olar akitmede bize artık verir. Tapa o diyor. Her kişi eder özüne der. Yani beydi vatandaşlar iyi gelmek gerekken o adamlar eydip. So teredin ben onunla maydık verdim de meclise de şu yolu yaparlarını siz hiçbiriniz yoktu. Ben de mesela para olan mesai vurma duvardı. Ne 20. yılın fevralının. Wow. Ne biz için yaptılar yol. O sonra yaptı. Yo biz biliyoruz onu. O atlar Nämçin açanak sebäbini aýdyp berip otur. Soran da siz. Nämçin aeroportda sesin çıkarman durdun. 3 tane 4 tane zenan o yakasından tutup onu çeynep yiyecek bol. Bir topar erkek sumoklar var. Men erkek diyemem. Erkek sumoklar dumuz görmüşüm. Ay sizin erkek bolsunuz. Men hayra. hay öyle başka sesemeştirler. Yumsana ağzını kulağım deştinle kıygırma kulağım ağzına deyip baytım. Ol nemediyen ayarlarım. Şu para verirlerdir onun sonra diye. Edbersinler. Reislen yemesi adı uçan kim açan hem zat belli. Dura ol arşivde hali bizatlar. Aeroportlarda. Ondan gerek varsa alıp çıkaraymalı. Ola fikir ediyor. O şeydi uçtak hiç kim görmez bilmez. Yok. Nerede şu bulançak suda da varsanız kolunuzdan çekip çıkarır halk. Ayırda işte sebep bir edilen zulüm o ahir sonu o çözgüden tapar palazetil çözgüdeni. Yine sonuna görürsünüz ne amalya. Kun o elinizden geliyor mu? Edeniniz geçiyor mu? Gidip verin. Yani hazap maşini işleptir. Şahir şiiralı etmişler. Bolya halmada oğlum ittik. Yine de bir saattan işte. Ay bolya ne? Bizim günlüğün nasıl görüşüp oturamda bağışlan öyle çağrını çağıranızda men vaktim yok, men vaktim yok. Siz işli Thomas solda şeyle oluyor. haberleşip durar. Dene Allah bilenen özgepleşikleriniz geçirin minnettar. Şeydip denalın arasında düşünür şu işin geçirsin. Sebep hem zadın gözbaşı enedir. Çağa terbiye veriyanem ecedir. Son geleceğini kesitleyenim köp yemedi halatta ecedir. Bir erkekler başarı bilsek şu öyün eklencini tapıp getirip o öyün üzerine bol saçak edip bilir. Onun kendi ellik. Yani hem zadın gözbaşı ecedir, enedir. Sizine gelin gıydla bilen şu zatları çıkmasanız ben diyeyim Türkmenistan'da erkek yoktu. Yok, Türkmenistan'da erkekten önde duran zenalımız var. Baydak geline. Ben onun elmidama daydık geliyen. Şol bar, şolum hakikat. Sağ olun barlığınız için. Da görüşelim vatandaşla sağ oturmayın. Bolya sağ olun vatandaşlar.